Gepleýär Azatlyk Radiosu. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Resmi Aşgabat garaşlayan güýçlü ýyly asuda ilatdan ýaşyryp daşary ýurt wekilhanalaryna habar berdi. Resmi Aşgabat ýetip gelýän güýçlü ýyl hadisesi barada ýurdun ilatyny media serişdeleri arkaly habarly etmedi. Ýöne 17-nji ýanwarda Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi ýurtda akkreditasiýa edilen halkara guramalara we daşary ýurt wekilhanalaryna Aşgabatda turjak howa hadisesi barada öňünden habar berdi. Şeýle Aşgabatyň bir karar Merkeziniň administrasiýasy güýçlü ýyl hadisesi barada öz işgärlerini bir gün öňünden habarly etdi. Bulary tasdiklayan resmi hatlaryň nusgalary 17-nji ýanwarda Azatlyk radiosyna gelip gowuşdy. Dün habar berilişi ýaly Aşgabatda 18-nji ýanwarda güýçlü ýyl hadisasyna garaşlýar. Azatlyk radiosynyň habarçylary güýçlü şemal barada häkimetleriň döwlet edaralaryna we hususy kärhanalara duýduruş berenligini 17-nji ýanwarda habar berdi. Döwletiň köpçülikleýin habar berişleri işçileri garaşlayan howa hadisesi barada ýurt raýatlaryny habarly etmedi. 17-nji ýanwarda Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň ýurtdaky diplomatik missiýalary we halkara guramalaryň Aşgabatdaky edaralaryna urudan hatyny 18-nji ýanwarda Aşgabatda güýçlü ýyl turjakdygy öňünden habar berildi. Azatlyk radiosy 18-nji ýanwarda Türkmenistanyň Daşary işler ministrligine jaň edip howa hadisesi barada daşary ýurt wekilhanalaryň öňünden habarly edilmegi, ýöne ýurt raýatlaryna habar berilmedi bilen gyzyklandy. Diýimiň resmisi bu ýagdaýy asuda raýaty goramak üçin döwlet strukturalarynyň taýýarlyky çäre görýänligi bilen düşündirdi. Ol ýer planetasynyň dürli künjünde howa hadisalarynyň ýüze çykýanlygyny, bu ýerde uloldar ýaly zadyň ýokdugyny aýtdy. Ýurdun döwlet telewizionynyň howa maglumatlaryna görä Aşgabatda hiç ýyl adatdan daşary howa hadisasyna garaşylmaýar. Türkmenistan'dan Azatlyk Radiosynyň azathabar.com web saýtyna Sayfon 3 proxy ulgama arkaly howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Sayfon 3 dowamly özgörýär. Şonuň üçin ony her 2 hepdeden täzelep durmagy unutmaň. Gepleýär Azatlyk Radiosyny siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Gepleşigi men Gözel Hudaýberdi we dowam etdirýärin. Türkmenistanyň ýylaty ozalky ýyllarda sarp eden suw üçin tölemäge mejbur edilýär we jerimelere sezebar bolýar. Azatlyk Aşgabatdaky habarçylarynyň maglumatlaryna görä, köp ýaşaýjylar jerimeler we olaryň muktary barada habarsyz galýarlar. Sebebi ýylaty resmi bildiriş berilmeýär. Indi Aşgabatyň ýaşaýjylaryndan jerime görnüşde ägir tuly muktarda pul alýarlar. Üstesine 2015-nji we 2016-njy ýyllarda ulanylan suw hem tölök talap edýärler. Şonda köp gatly jaýlarda 30 we 40 manat alınýardy. Plan jaýlarda hat ýokurdy. Indi bolsa 2 hisse köp alýarlar diýip habarçymyz aýdýar. Azatlyň habarçylarynyň we söhbetdeşleriniň söýlerine görä hyzmatlaryň göz öňünde tutulan bahalary we jerimeleriň möçberi barada ýylat köpçüligi köplenç öý dolandyryş edaralaryna we kommunal guramalaryna baran soň bilip galýarlar. Azatlyň habarçysynyň söýlerine görä häzirki wagtda ýylatyň sezebar edilen esasy jerimeleriniň biri 2017-nji ýylyň noýabr aýyndan soňky döwürde ulanylan suw üçin. Ölçüjileri 2018-nji ýylda oturdan adamlar 2017-nji ýylyň noýabr aýyndan beri her aýda 87 manatdan jerime tölemeligini birden bilip galdylar. Şonda ölçüjileri oturtmak barada karara gelinipdir diýip habarçymyz belleýär. Ýylatyň harç edýän suwuny gazyny ölçeýän gurallary oturtmak işi soňky birnäçe ýylda amala aşyrylyp geçen ýylyň oktyabr aýyndan başlap güýçlenipdi. Emma Türkmenistanyň ýol başçysynyň suw gaz we belli bir möçberdäki elektrik togunyň mukçylygyny ýatyrmak baradaky resmi karary 2018-nji ýylyň 25-nji sentýabrynda eglan edilipdi. Дорогие радиослушатели, информация «Радио Азатлык» теперь доступна и на русском языке. Наш сайт на русском rus.azathabar.com. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Döwlet mediýasy türkmen futbolçylarynyň üstünlükli çykyşy barada habar berip beýleki ýarışlary agdamady. Türkmenistanyň futbol boýunça milli ýygyndysy Birleşen Arap Emirliklerine geçirilýän Aziýa Kubogyny almak urunnak oýunlarda topordan çykyp bilmedi. Türkmenistanyň döwlet telewizionynyň täzerekler gepleşikleri milli ýygyndynyň oýunlary barada ýergiderli habar bermedi. Aziýa Futbol Kubogy 2019 5-nji ýanwar 1-nji fevral aralygynda Birleşen Arap Emirliklerine geçirilýär. Türkmenistan, Özbegistan, Oman we Ýaponiýa F toporda çykyş etdi. 9-njy ýanwarda Türkmenistanyň milli ýygındysy Abu Dhabi'niň Al-Nahyan stadionuna Ýaponiýanyň futbol topory bilen duşuşdy. Türkmen futbolçylary oýunyň birinji ýarymyny ýeňiş bilen tamamlady. Ýöne ýarışda türkmen topory 3-2 hasaba bilen Ýaponlardan ýeňildi. Döwlet telewizionynyň Watan habarlary gepleşigi 9-njy ýanwarda bu ýeňilişi habar berdi. İyileşemedi oýunda özläriniň ussatyklaryny görkezdiler.
3-2 hasabyna Yaponiýanyň peýdasyna tamamlanan halkara duşugy futbolçularyň üçin tejribeler artdyrmagy ýardym etdi. Deyip alıp barca aýtdy. 13-nji ýanwarda Türkmenistanyň milli ýygyndysy Dubaýyň Raşid stadionuna geçirilen oýunda Özbegistanyň milli ýygyndysyndan 4-0 hasaby bilen ýeňildi. Döwlet mediasynyň habar gepleşiklerine Türkmenistanyň futbol boýunça milli ýygyndsynyň Aziýa kubogyna çykyşlary boýunça ümitlik aralaşdy. 17-nji ýanwarda Abu Dhabi'de Türkmenistan bilen Omanyň milli ýygyndlarynyň aralaryna geçirilen duşuşykda Türkmen topory 1-3 hasaby bilen ýeňildi. Türkmenistanyň döwlet mediasynyň habar gepleşikleri ýene-de ümitligi saklady. Watan habarlary gepleşigi Türkmen toporynyň oýuny barada habar bermedi. Oňa derek Aşgabatda otun üstünde oýnalýan hokkey barada habar berdi. Adatlyň Telegram sosial ulgamyna sahypasyna ýazylaň. Bizi gözlew bölümine Adatlyk radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Biz bilen Telegram arkaly goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňizin gizlin taklanjakdygyna kepillik etýäris.